Ukrainalaryň müňlerçesi Kiýewde ýöriş geçirip 2-nji jahan uruşy döwrüniň milletçi lideri Stepan Banderanyň doglan gününi bellediler. Milletçi partiýalaryň şol sanda sagçy sektor Svoboda we Ukrain milletçileriniň kongresi atly toporlaryň agdalary 1-nji ýanwarda geçirilen ýörişe öz baýdaklary bilen çykdylar. Stepan Bandera hem faşist hem-de Sowet goşunlaryna garşy töweşipdi. Şol bir wagtda käbir taryhçylar onuň başda Ukrainada faşist goşuny bilen hyzmatdaşlyk edenligini aýdýarlar. 1-nji ýanwarda güýje giren täze düzgünnama laýyklykda Orsiýada syýahat edýän Täjikstanlylar halkara pasportlaryna eýe bolmaly. Şol bir wagtda 31-nji dekabr çenli Orsiýada giden Täjikstanlylar köne pasportlary bilen ýurduna dolanyp bilerler. Moskwa Orsiýada Belarus, Ermenistany we Gazagstany öz içine alýan täze döredilen Ewraziýa ykdysady birleşigine girmeýän ýurtlaryň raýatlary babatynda syýahatçylyk düzgünlerini puhtalandyrdy. Türkmenistanda milli manadyň hümmeti Amerikan dollaryna garanda 18% petagaşdy. Merkezi Bank manadyň hümmetini peseltmek kararyna geldi. Şol bir wagtda ýurdun benzin stansiýalarynda neft gaz ministrligi tarapyndan ketgitlenen ýangyjyň bahasy 60% ýokarlandy. Türkmenistanyň hökümeti bu üýtgeşiklükler barada resmi düşündürüş bermedi. Pakistanly siýasatçylar paýtaxt Islamabadda Premier Ministr Nawaz Şerifiň geçirýän ähli partiýalaryň konferensiýasyna gatnaşýarlar. Konferensiýa 16-njy dekabrda Peşawarda Talibanyň mektebeden hüjüme bilen baglylykda terrorçylyga garşy göreş plany boýunça işi jemlemek maksadyny öz öňünde goýýar. Şol hüjümde 151 adam esasan çağalar wepat bolupdy. Şeýle-de Pakistanda siýasy partiýalaryň wekilleri Peşawarda mektebe edilen hüjümde wepat bolanlaryň maşgalalaryna goldaw bildirmek üçin jemlendiler. Siýasatçylar ekstremizme garşy bütewi strategiýany işläp düzmäge çağırış etdiler. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.